Центре общественных организаций Туркменистана в Ашхабаде состоялся заключительный тур общенационального конкурса ювелиров «Вермар, Вергармар, Бахтияр, Даман, Амар». Организаторами выступили Национальный центр профсоюзов Туркменистана, Центральный совет Союза женщин и секретариат национальных комиссий Туркменистана по делам ЮНЕСКО. Целью творческого состязания является популяризация древних традиций туркменского ювелирного искусства среди молодежи, поиск талантливых начинающих мастеров и раскрытие их потенциала. В конкурсе приняли участие профессиональные ювелиры и любители данного вида искусства из разных уголков страны, включая города Ашхабад и Аркадак. Anxabetken bayramçylyk bäteşiginde Lewap welaýat tapgyrynda öz kärdeşimiz bilen ýeňji bolluk. Elbetde bayramçylyk bäteşigi hasda çekeleşikli gyzgalaňly geçdi. Lewap welaýat tapgyrynda biz öz gadymdan gelýän eli işlenmedi dergäçilik sunugotymyzy ony goşky setirlenmedi bilen şeýlekem onuň däpdi surlary gelip çykyşy gözellik aýyrtynlyklary, milliligi, özünde saklayan jadyly sırlary barada rowaýatlaň üstü bilen, goşky setirleň üstü bilen şeýle-de ikinji tapgyrynda bolsa dergäçilik sunugatyndan ýagny biledigiň ýasak görkelişi we oňa goýulan gaşlaryň, ona şekillendirilen suratlaryň, çyzgylaryň, manlarynyň aýyrtynlyklaryny düşünürdik. Hem-de ýeňji bolup, şu gözel paýtagtymyzda geçirilýän Desapky tapgyra, döwlet tapgyryna Vermar, Vergarmar, Bahtiýar, Daman, Амар atly bayramçylyk bäteşigine geldik. Arha bu bäteşik diýseň çekeleşikli dowam edip dur. Owadan zergärleriň, owadan zer önümleriniň, şaýsepleriniň, amal haşam sergileriniň sergilenmegi şeýlekem türkmen milli haýarlarynyň, türkmen milli şaýsepleriniň körtelenmede çatılmagy, şol sana milliliklenmeden aňyry başy ýokary derejede gurulmagy we hassa buýsunlary, gowanlary sebäbi biz dergärler, biz ýaşlar halipalamyzdan ögrenip asır aşyk gelen milli şaýseplenmeden manasyny, onuň milliligini, gudratly sırlaryny açyk görkezip şeýle-de berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynyşy döwrüni wasp edýän, watanymyzy wasp edýän, milliligimizi wasp edýän öz buýsunçlanmagy şu dergärçilik önümlenmede şekillendirip hassa buýsunçly zähmet çekýäris. Anha biz öz kärdeşimiz bilen Lewap welaýatynyň ustaz dergärleriniň adyndan şu bäteşigimizde kümüş şaýsepleri elbetde Günnogar welaýatymyza, ýagny Lewap welaýatymyza maksus bolan kümüşleriň gadymdan gelýän onuň saglygynyň saklamagy üçin adamzadyň ýürek agyr kesellerine hassa bir gowulanmagyna, dem alyş ýollarynyň gowulanmagyna, şeýle-de gan aýlanşynyň gowulanmagy üçin kümüş şaýsepleri giňden özüniň saglyga adamzat üçin bir yaramlygy bilen tanalyk gelýänler. Anhabet hem kümüş şaýsepinden biledigi ýasak görkezlik, ýagny amul leriýadan jeyhun leriýan boýuna ýaşaýan raýatlanmadan, iýleşlenmeden, amy deriýadan 20 kilometr Günnogar, gün ortasynda ýerleşýän Ýasydepa galasynda ýaşaýan Jyga mamamyzdan ýadygar galan bir ýarym asyry üstünden aşan kümüş şaýsepleriniň manysy barada, onuň biziň güllemizde gelip ýetmegi barada, onuň gudratly sırlaryny açyp görkezdik. Şeýlekem şol nusgalardan, gadymy halipalanmadan, bayat ustanyň nusgalaryndan ugur alyp hem biz täze bileziklenmedi, kümüş şaýseplenmedi ýasap, oňa salynýan hakyk gaşlaryň manysy barada. Şeýlekem çyzgylaryň, tebigatymyzdaky gözellikleriniň, çegellemdir bägülleriň şekilleri, yapraklary, şol sana ýene-de owadan şekiller, ýagny asman jisimleri, dolan aýyň şekli, dolan aýyň şekli bolsa, aý aýdyň gejede hem biziň parahat watanymyzyň asudalygyny aňladýar. Bugday hoşalarynyň şekli bolsa, biziň daýhançylygymyzyň ekillen soltany ak bugdaýymyz hasaplanýar. Şeýle-de amy derýanyň torkunlaryny anhaşy bilediňmizden garajagyna ýerleşdirdim. Şeýle aňladýan gowmanlary bilen aňyrybaş derejede ýasaýan önümlenmez zer gudratyn zergär biler diýilýär. Şeýle zergärçilik sunugatyny ösdürmäge, gollamaga, işlemäge biz ýaş zergärlere giň mümkinçilikleri açyp berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüregmizden arzu edýäris. Среди конкурсантов были не только специалисты различных отраслей, но и студенческая молодежь. Жюри определило лучших среди множества талантливых мастеров, а победителям вручили ценные подарки.